bir seretdi, seretse näme bir iki sany öý göründi. Biri täzeräk öý, biri köneräk öý. Şol bir öýüň ýanyna bäş-alty sany ýigitler gelip ýören eken-dä. Häý, Görogly beg näme şol ýigitleriň ýanyna baryp saglyk-amanlyk soraşyp bolandan soňra ýigitler, häý ýigitler! Men Aşyk Aýdyň piriň galasyny yzarlap ýörün. Aşyk Aýdyň piriň metjidini yzarlap ýörün, obasyny yzarlap ýörün. Hany bilýän bolsaňyz, sizler bir maňa salgy beräýseňiz diýdi. Myhman ýigit diýdi, Hol, görünip duran öýi gördüňmi, oba? Tam şol diýdi, Aşyk Aýdyň piriň metjididir diýdi. Aşyk Aýdyň piri ýaman uly pir diýip eşidýän. Günde-günaşa sadaka semire gidýär diýip eşidýän. Aşyk Aýdyň pir öýünde barmykan, ýa öýünde ýokmykan, ýigitler sizler şondan bir habar beräýseňiz diýdi. Hol, oturan aksakgal ýaşulyny gördüňmi? Gördüm. Tam şol diýdi, Aşyk Aýdyň piriň özi diýdi. Häý, Görogly beg bolýa diýip mes bolup, ýigitler bilen hoşlaşdy, Aşyk Aýdyň piriň metjidine garşy ýörüp gaýdyberdi. Häý, Aşyk Aýdyň pirem näme, azan namazyny okap bolup, güneşläp, tebsi sanap oturan eken-dä. Görogly begiň gelýänden görüp, Görogly beg näme, özi daýaw ýigit, maňa meňzeş bir semiz ýigit, ýöne päli, päli bozuk ýigit eken-dä. Aşyk Aýdyň pir muň päliniň bozukdygyny bilip, Äý, maňa meňzeş päli bozuk adam, maňa meňzeş ýaman adam meň metjidime girmegeý diýip, meň metjidimden ötüp gitgeý diýip, Aşyk Aýdyň bir tepdi, tepdinem ýatdan çykartdy, metjidiň içine girip oturyberdi. Häý, Görogly begem näme şol ýörik gelşini oýlanyp, pikirlenip ýetişdi-de. Şol oturan aksakgal ýaşuluda diýdi, sowat barmykan ýa ýokmykan? Ýa bir diýdi, şu jaýa saýa berip oturan bir ak ýa aksakgal ýaşulumykan? Gel men diýdi, şuňa bir sorag berip göreýin diýdi. Eger soragyma jogap berse, är ýaly sopy bolaýyn diýdi. Eger soragyma jogap berebilmese diýdi, pirimem gynamaýyn, özümem gynamaýyn, dessine yzyma gaýdyp gidiberäýin diýen niýet bilen, Aşyk Aýdyň piriň metjidiniň ýanyna gelip, Pirim barmyň diýip gygyrdy. Bardyr, myhman ýigit geliber. Essalawmaleýkim pirim, waleýkim essalam. Al pirim diýdi, men saňa uzak ýoldan diýdi. Maňlaý derledip, aýak gabardyp sorag bermäne geldim pirim diýdi. Äý, Aşyk Aýdyň pirem näme metjidiň içinde oturan ýerinde oglum näçe soragyň bolsa maňa beriber diýip otyr-a. Şo ýerde Görogly beg Aşyk Aýdyň pire garap, Hakdan inen bäş närsäniň ozal başy seri näme? Dördi dilli biri dilsiz başyndaky peri näme diýipdir. Aşyk Aýdyň pirem metjidiň içinde oturan ýerinde Görogly bege garap, Görogly begiň beren soragyna jogap berip, Hakdan inen bäş närsäniň ozal başy bysymylladyr, dört kitabyň biri kişwer, biri Jebraýyl peridir diýip, Aşyk Aýdyň pir bilen Görogly beg garama-garşylykly bäş keleme söz aýdar, gör bak näme diýerkä. Al halypa git. Heý Alleý! Hakdan inen bäşer seniň. Heý olara başy ýeterinem, Dördi dilli biri dilsiz başyndaky perinem, Başyndaky perinem. Heý Hakdan inen bäşer seniň. Heý olara başy çumladyr. Dördi taman biri kişer biri Jebraýyl peridir, Biri Jebraýyl peridir. Ha! Heý bäsleşen ýokary metjit. Heý metjidiň mähraby näme? Onuň içindäki nuruň ady näme, imi näme? Ady näme, imi näme? Heý bäsleşen ýokary metjit. Heý metjidiň mähraby birdir. Onuň içindäki nuruň ady käbde imi nurdur. Ady käbde imi nurdur. Heý, ol kimse eneden boldy. Ata-ata näme kär kyldy. Röwşen ýeri nesil galdy. Äri näme, zeri näme? Äri näme, zeri näme? O-o, aýdyň ýeri ýandy janym. Wepasy ýok bu jahanyň. Wepasy ýok bu jahanyň. Adam ata How enäniň hem atasy hem ejesi. Ah ýar eý, heý dad eý, heý. Heý Adam ata How enäniň hem atasy hem.